Gyz boldy diýip, çytylmasyn gaşyňyz. Ene-ataň derdini duýjak gyz bolsun. Ol sebäpli agralmasyn daşyňyz. Ene-ataň pendine uýjak gyz bolsun. Gyz ýaranjaň bolsa baryndan ýaman. Ýaranjaň erkekden öňem kän ýanan. Gyz oglana asla ýaraşmaz ýalan, Ýalňyşyňy göni diýjek gyz bolsun. Erinmesiz ýerde erinmän gezse, Görünmesiz ýerde görünmän gezse, Özüniň sarpasam artar müňesse, Edebi gursagyna guýjak gyz bolsun. Hergiz-hergiz miwelemez gül solsa, Gülde görk galarmy çem gelen ýolsa, Namys üçin başyn goýmalam bolsa, Şo demde, şo pursat goýjak gyz bolsun. Gyz bolmasa, gelinem ýok enede. Men diýen ýigidem kaka bolaýmaz. Tymsal kändir şu durmuşa belede, Ýer bolmasa tohum ýerden galaýmaz.